Gepleýär Azatlyk radiosi. Efirde habarlar günnäli bilen men Ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň odalky azyk senagaty döwlet birleşiginiň odalky işgär Azatlygyň Türkiýedäki habarçysy bilen duşup, ýurtda ilki oýlanşyksyz bir adamyň görkezmesi bilen gurulýan we soňra ýykylýan binalar, ilki ekilýän we soňra goparylýan baglar zerarly müňler çadamyň wagtynyň döwlet serişdeleriniň ýitirilmeginiň kada öwrlendigini görüň berdi. Onun sözlerine göre Aşgabatdaky Arçavil şaýorunyň uğruna Sapar Murat Niýazow döwrüne gurulan ýyladyşgany 2010-njy ýylda ýykylyp, onuň ýeri azyk senagaty döwlet birleşiginiň ygtiýaryna berildi. Biz bu ýerde 300-400 müň düýp aralygynda agaç naharlaryny ekdik. Öýdem bu naharlaryň puly esasan işgärleriň öz jübilerinden çykdy diýip Azatlygyň söhbetdaşy aýtdy. Emma häzir ençe meýillap ýydak edilen, suw dökün berilen baglar goparylyp, olaryň oturan ýerine Fransuz firmasy tarapyndan guruluşy işler alınıp barylýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Biz Niýazow döwrüne parahat ýedi, parahat 8 etrapçylaryny hem bag naharlaryny ekdik. Ol baglar 11-12 ýyllyk boldy. Emma olar hem gopardylar, sebäbi ol baglaryň ýeri hem guruluşyga berildi. Öňkü prezident döwrüne çoğunly ýolunyň uğruna Arduq şäherçesine gidilýän ýerde eken baglarymyz hem 2017-nji ýylda goparylyp aýryldy we olaryň ýeri hususy telekeçilere edara jaýlaryny gurmak üçin berildi diýip odalky azyk senagat döwlet birleşiginiň öňkü işgär gurrungyny dowam etdirdi. Geň almaly ýer baglar ekilende hem soň olaryň ýerine hususy telekeçiler üçin gurulan edara jaýlar açylanda hem biz baryp olar üçin el çarpdyk diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Yitiren wagtymyzdan başga biz ol baglar üçin öz jübimizden ýyllap pul hem çykardyk. Käbir işgärlerimiz bag ekmek çärelerine gatnaşyp bilmänlikler üçin baglaryň guramagyna ýol beripsiň diýen bahana bilen işden hem kowuldy. Eger ol baglar soňra şeýdip çapyljak, olaryň ýerler guruluşyga beriljek bolsa, näme üçin olal adamlaryň wagtyny, puluny alyp olary ekdirdiler diýip söhbetdeşimiz soraýar. Öňkü işgäriň tasdiklamagyna görä azyk senagat döwlet birleşiginiň odalky ýol başçysy 2017-nji ýylyň martynda uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edilýänçe bu edara degişli gara maşinlaryň ählisi agrenka boýuldy we olaryň hersi üçin 30 000 manat pul çykaryldy. Bu ýagdaý işgärleriň aýlyklarynyň düýpli azaldylmagyna, döwlet birleşiginiň käbir puwdak edaralarynyň, mysal üçin 11-nji mikroraýondaky azyk üpçünçilik kärhanasynyň, Ruhabatdaky önümçilik kärhanasynyň ýapylmagyna alyp geldi diýip ol aýtdy. Emma Azatlyk bu aýdylýanlary resmi tasdiknama alyp bilmedi. Bundan başga Türkmenistanda soňky ýyllarda ekilen we düýp tutan baglaryň sany, olara çykarylan umumy harajat barada hem resmi maglumatlar çap edilmeýär. Soň ýylyň birleşigimizde prezident saýlawlaryna dalaşgar bolup gatnaşan Maksat Ananepes başlyk wellenini we tä dol çöküp Ow hojalyk ministrligine biriktirilýänçe şeýle ýagdaýlar dowam etdi diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran Türkmen raýaty Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmen mediasynda çap edilen resmi maglumata görä gurrun edilýän azyk senagaty döwlet birleşigi 2018-nji ýylyň martynda Owa we Suw hojalyk ministrligine biriktirildi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gol çeken fermanyny aýdylmagyna görä bu karary ýurduň azyk senagaty puwdagyny düýpli özgertmek we onuň işini kämilleşdirmek maksady bilen gelindi.